Salam el hormatly adamlar, garaşda baýky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Dün Paýtagtymyzdaky Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde sağlyk guraş we derman senaty işgärleriniň Hünär bayramynyň öň sirasynda halkymyza sowgat berilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly kitabynyň 15-nji jildiniň tanıştyryş dawarasy geçirildi. Dawaral şäher ýurdumyzyň mejlisiniň jemgyýetçilik guramalarynyň syýasy partiyalaryň ýolbaşçylary, ministrlikler we puduklaryň dolanyş edaralarynyň köpçüliklerini habar berýärler. Wakilleri paýtagtymyzdaky ýokary okuw mekdepleriniň professor mugallimleri hemem talip ýaşlar gatnaşdylar. Çıkış edildiğini taşıyalı, arkada serdarlı Bağtiyar yaşlar yılının ul üstünlükleri ve mevkumi siyasi vakaları beslenyen günlerini sağlık oruç ve derman senatı işgärlerinin gününe qavatlanıp, Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň jowhar paýhasyndan dören Türkmenistan'ın dermanlyk ösümlikleri adly düýüpli ilmi ensiklopedik kitabynyň 15-nji jildiniň neşer edilip köpçülüge getirilmegi bahasyna ýetip bolmajak sowgat boldy diýip bellädiler. Tanıştyrış dawarasyna Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni wasp edýän sunat usatlarynyň ýerine ýetirmegine aýdym saly çykyşlary orun berildi. Türkmen topragyna bitýän dermanlyk ösümlikler baradaky bu ilmi ensiklopedik iş dünýäniň köp dillerine neşer edilip millionlarça daşary ýurt okuwçylaryna el ýeterli boldy. Hemem ýurdumyzda lukmançylygyň dürli ugurlary boýunça hünärmenliň gollanmasyna öwrüldi. Dawra gatnaşylan nyktaşlary ýaly Gahrman Arkadamyzyň günnäger lukmançylygynyň görnükli alimläriniň hemem türkmen tebipleriniň nesilden nesile geçip gelýän en gowy tejribesi esasynda döredilen Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly kitabynyň nowatdaky jildi ýurtlaryň we halklaryň arasynda dostlukly gatnaşyklaryň şolsany ilim, bilim, insanperwer ugurly hyzmatdaşlygyň hemme taraplyň pugtulandyrmagyna ýardam beren çykyş edenlere milli liderimiziň 2009-njy ýylda başyna başlan ilmi işiniň dowamy bolan täze kitabyň aýratyn ähmiýetini bellediler. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanogly Berdimuhammed